Berberissin üzülüp süýgenleriniň gaýbat utlaryna salamagys. Oğulmagys zinhar başaratmagys. Süýübi tutsalyp oňlagys. Yaşa bäxtine örilmegis. Günleşemegis sabır bulagys. Bugün minin bäxtli irtegesin. Balkıp dursun varır yolagız. Köşe bäxtine örilmegis. Günleşemegis sabır bulagys. Bugün minin bäxtli irtegesin. Balkıp dursun varır yolagız. Kişi sözü kişi ötürediler. Bu sözlik hak dürüs eytilgen. Ülgenler bitiri qaytalamylar. Eytken sözge soňundan nükkeneme. Kişi bäxtine örilmegis. Günleşemegis sabır bulagys. Bugün minin bäxtli irtegesin. Balkıp dursun varır yolagys. Kişi bäxtine örilmegis. Günleşemegis sabır bulagys. Bugün minin bäxtli irtegesin. Balkıp dursun varır yolagys. Berberissin üzülüp süýgenlerini gaýbat utlaryna salamagys. Oğulmagys zinhar başaratmagys. Süýübi tutsalyp oňlagys. Kişi bäxtine örilmegis. Günleşemegis sabır bulagys. Bugün minin bäxtli irtegesin. Balkıp dursun varır yolagys. Kişi bäxtine örilmegis. Günleşemegis sabır bulagys. Bugün minin bäxtli irtegesin. Balkıp dursun varır yolagys. Bugün minin bäxtli irtegesin. Balkıp dursun varır yolagys. Balkıp dursun varır yolagys.